Hemen da salam şu videonu barlak görýär. Garpyzy gabygyndan arasalya, orta arasından kesýä, kruk pırlaya, gabygy gatça, içäm galya. Hakyky mi, fake mi barlak görýär. Like, kommentariýa goýun, başladyk. Примерно 1 santimetr kesýär примерно. Menem şu aşağı ne dotýaryn? Garpyz gowja bişence garpyz bolmaly idi. Görüşüňiz ýaly kruk kesýän. Ana görüşüňiz ýaly diňe gaby kesildi, içi galdy. Şu ýöni ýarylmasady. Oho. Garpyz ýarlyk gidip barýa. Barlýar. Kesip boldum. Aya bir açyk kaldy. Ana görüşüňiz ýaly. Onu ayırdım gabyny, içi galdy. Barlýar. Gördüňiz? Bolonok, pırlananok, näle edem dedi, bolonok, mäkaç bilen gabygy gaty ber koturulan. Edil videoda kal etdim, nabaros 2 bölünü pırladım bolyn. Fake ekeni, like, kommentariýa goýun, habarlaşarys.